Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwary hepdäniň pensiýenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şuňky çykyşymyzyň temasy Türkmenistandan gelen habarlar ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň 70 bölegini watan dönükleri diýip hasap edýär. Näçip olar YouTube'a girýär, TikTok'a girýär diýip ýa-ni organlara şunu aýdýar. Gelin şu barada görüňler. Ine hormatly vatandaşlar, birinji bilen çykyşma başlamakam Türkmenistanyň ýoluň ýagdaýy boýunça bir video geldi. Gelin şoňa bakalyň. Ine tejen ýolu, sedim ýol ýagdaýynyň ýa-ni bolşuna. Men her gedek çykyşlarymda ýol boýunça videolar görkezip durun. Gurbanuly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow özüniň arkadaş şäherlerini gurmaly Türkmen halkynyň esasy problemalar bolan ýollar, ýa-ni banýysalar, medeniýet öýler, owalarda zekeşler, kanallar, howuzlar, iş ýagdaýyny şu zatlar düzeltmek üçin men her gedek çykyşymda ine aýdam. Şuňky çykyşymda men ýollar boýunça ine bir video görkezip. Ine sevdim hormatly vatandaşlar. Bir minut. Ine sevdim hormatly vatandaşlar, ine şu ýerde ýolu görnýär. Ine ýoluň ýagdaýy sevdim. Asfalt deşik gyralar çöken. Birden abgony gidäýsäň başga tarapa gidip bilýän gaty ýa-ni hukuk ýagdaýlar. Şu ýerden 50-den 60-dan ýokary sürülen o ýolmy? Şäherleriň arasyndaky ýol şol, ýa-ni welaýatyň arasyndaky ýol. Bu ýol tejeniň içinde ine hatda etrap ýolan bolsa şol agyr ýagdaýda. Ine şu zatlar oňurman, bul bir idiot, kezzap, öz tohmanyň milli lideri akylly musurkular goýýar. Aşgabatda öz arkadaş şäherine, ýa-ni Gorjolda. Ine şu ýaly bir kezzap baştona gelse halky unutup, hemme zatlar unutup, diňe öz şäheri, öz ýa-ni ýadygärlikleri, öz atlar, piçikleri, itleri bilen bolýar. Ine şu video şu ýaly. Hormatly vatandaşlar, bize video ýene-de uğrat bilersiňiz, egerde siziň mümkinçilikleriniz bolsa, bize göni iýerip bilersiňiz. DBT çağda gelip Telegramda biziň bilen habarlaşyp adminler size aýdar ýa-da göni men şu videoň aşagynda men Telegram adresimi goýan, Telegramdan uğratsaňyz bezapasny, ýa-ni hukuksyz. Gelin hormatly vatandaşlar, biz öz çykyşymyzy dowam edelim. Ine Türkmenistanyň Stambuluň konsul Muhammed Nur Övezow bilen Stambuluň welaýat häkimlik gubernatory Davut Gül bilen söwda argatnaşyk ýa-ni guruldy. Ve şol söwda argatnaşyk aktivistler bolýan, ýagny konsullyk tarapyndan sorulýan adamlar tapyp beriň diýip gizlin gepleşip geçirdiler. Ine şoň üçin şolar konsullyk hökümetiň üstünden pul alyp şol adama pul geçirýär. Ünütüyorum. Men öňe aýdýardym, biz dene Gurbanulyga garşy görüşendik, biz onuň pullaryna garşy görüşýär, biz milliardaýara garşy görüşýär. Biz onuň gullugyna bir topor binamyz organlara garşy görüşýär. Biz onuň gullugyna bir topor kezzap, jenaýetçi diplomatlara garşy görüşýär diýip aýdýardym. Nirde başyr ýaly hökümet gizlin pul berýär konsulum gizlin baryp bir
Turkiýanyň ýolbaşçy bilen gürleşýär şu zatlar. Nirde var şu zatlar? Türkmenistanda var. Hatda Demir Koreýada ýok şol. Ine şuraya ýagdaý. Gelin men size görkezeyim şol kezabyň, ýanky şo kezaby siz bir görüň, kimdigi şol general konsul, Türkmenistan general konsuly. Yani bir minut. Ine ünsüýärem, şol Türkmenistanyň general konsuly Stambuldaky ine Muhammed Nur Övezow diýen adam ünsüýärem, ine şol adam. Ine şol adam şol Türk hökümetindäki adam bilen gepleşikler geçirip, ine şoňa pul berip, akdyr altyp gaýtmak üçin hereketler edýär. Ine her aktivist ýa-da her bir adam Türkmenistanda deport bolup gidende, ine şol adam Muhammed Nur Övezow günäkär. Bu adamlara kömek etmenden geçen şol Stambul'a general konsulun ýolbaşçy, baş konsulun ýolbaşçy, olar kömek edip, olaryň legalizasiýa edip, ýanky pasportlaryny düzedip, olaryň viza Türk hökümeti bilen viza ulaşygy tapyp bir türkmen halkyna 6 ay, 7 ay, 1 ýyllyk viza etmäni kömek etmänden geçen türkmen adamlar alyp gaýtmak, şol adamlar Türkmenistana eltmek, o ýerde başga gruppa, MHM gruppa ýapyşýar da gorkuzmak bilen we polis zombalar ýapyşýar da polis zombalar urmak bilen. Ine şol gurulan sistema. 32 ýyllar şu diktatorlar näme gurdy? Şuraya gurulan sistema gurdy. Halkymyzy gorkutup gözüniň oňuny almak istedi. Ine men organlary ýyldanýar. Siz näme etdiňiz Türkmenistan? Näme getirdiňiz? Gurbanullah bu toran kezzap. Prezident bolmaka kezzapçylyk edip, nemen Niyazyň ellerini oňşap ýören bir ýalla. Siz organlar pikirden ýokmy? Öz halkyny ýa genosid edýändir. Türkmen halk gorka galdy. Türkmen halky ötüşe, Türkmenistanyň ötüşine goşulman, siýasata goşulman gyra aýyrdyňyz. Ötüşine aýlytjak bolýaňyz. Gurbanly edilme ötüşi. Gurbanly diňe öz mülklerini östürýär. Serdar ola Mumya, Rabakov. Zat bilen o. Gurbanly diňe öz ýanky monarhiýasyny gurjak bolup, Qaqatynyň muzeyini, özüniň şäherini, özüniň ýadygarlyklarını, itpişiň ýadygarlyklarını, atlaryň ýanky başga edýär we öz tohumny galdyrmak bilen. Siz şonu ettirdiňiz. Halka kömek etmän, halka gorap, şu diktatordan halk goraman, halky gorkutup, ay ýaşulymyza hyzmat etýär. Kezzaba hyzmat edýär. Külün çykardyň türkmen halkynyň. Şoň üçin her organda işleyen adam, her hökümetde işleyen adam bir zada düşünmeli. Siz Türkmenistana hyzmat edeňiz, siz Türkmenistan döwletini galdyraňyz. Siz bir kezzap Türkmenistanyň halkyndan baýlyklaryny oglap, döwletini hem oglap boljak adama, ýa bir kezzaba jinayetçilik ýoluna kömek edýär. Film jinayet. Bilýärmi şonu? Goýuňyny bolly. Sabotaj edin, ay bolan o halk dinlän okdyň, ýa halkdan başgaça guruluşmaly, mulaýym guruluşmaly, ýa ýene bir zat etmeli, sypaçylyk edip bir halky inni öňkü gorkuzan zadyňyzy açyk giroýlyk bolar, açyk bir halk bolar ýaly, oň nimetine degmäň, namatyna, göwüne degmäň, açyk galdyň. Näme etdiňiz bir gow halkdan 91-nji ýylda intelligensiýamyz bardy. Her kim ýanky edermenni, gurleýärdi, gün ýüzde-ýüz gurleşip bilýärdi, aýdy bilýärdi. Prezidentda, parlamentda, deputada, suwda barp gurleýär bilýärdi. Häzir diňe zatka para korrupsiýa gorkýarlyk boldy. Şunu medeniýet emetdi, ýanky medeniýet işgärleri hem, molimler hem şunu ýöne esasy şu tarapa, şu ýanky genosid tarapa öwren, Gurbalyň görkezmesi bilen, Serdaryň görkezmesi bilen organlar. Şoň üçin siz birinji günäkär. Halkam günäkär, şo siziň batışlaryňyza ırza bolup, gaçyp gitipdir. Ýöne esasy siz öz halkyňam şey derlermi? Faşistler beýden oga. Faşistler bir 5 ýyl etdi. Siz 32 ýyl märe etkili bolýarsyňyz. Ine şuraya ýagdaý. Ine şol kezzap
Muhammed Nur Övezov şol Türk bilen Türkmenistan hökümetinden pul alıp Türkiye pul verip men ýalnıja adyny aýtdym. Şol adamam kömek edýär Türkmen graždanlary Türkmenistan deport etmäge. Bular gurulmaçylykly işleýärler. Men şoň üçin Türkmen halkyna aýdýar, haçana çelli bizi ýanky ringde urup dursunlar. Bular gurulmaçylykly işläp bizi urýarlar. Näçe biz agzy ýerle ýaşamdyk? Näçe biz öz aramyzda bir kiçik problemler ýadyna çykyp şul zulmy ýok edemdik. Ozoň Aşgabatyň köçelerine konkurensiýa göreşýär. Kim utulýar, kim utulmaz. Ol bir siyasi partiýalar görüşür, olar siyasi maksatlar aýdar. Ol başga etap, başga da. Ýöne şu zuluma garşy biz göreşäýmesek başga varianty ýok. Birleşmeli, birleşmeli. Bir. İkinci, şul häzir zulümden diýilmesak, günne mundan meter ýanky zulüm galyp barýar. Pikir etmeň, ay men şuň komfort, men minister pul apýar, menine onça pulurum var. Bir günne gidýär şonu. Sen birinji däl, soňkam däl. Pikir etme, men Türkiýede işläp ýörüm, maşgalamy saklayan gül ýaly. Durmuş bolmaly. Näçe sen Türkmenistanyna jip minip, maşgalaň bilen arkyn Türkiýäge gidip dinç alyp, Antalya'da edilen ok. Näme baýlyk ýokmy Türkmenistanda? Ya Türkmenistan halky beli halklardan pesmi? Ya siýasatçylar ýokmy? Türkmenistan öňe gider ýaly. Hemme adam mı? Şul bizim ýolumyzda büwet bolup duran Kezzap Gurbanyl Berdimuhamedov we şonuň ýanynaky ýallaklar. Diňe şoň üçin biz durdy. Ine hormatly watandaşlar, men size görkezdim. Şul Kezzap özüne generalyny baş konsul diýip Kezzap tarapyndan bildirilen başga bir Kezzap ofitsialny kezzapçylyk edip ne şurýaly pul berip Türkmen halkyny şöýlen alýar. Egerde sen kezzap bolmadyk bolsaň, hat bilen zat bilen işläp onu et bolýar, hökman pul berip kezzapçylyk edip hökümetden pul alyp etmeliler. Lütfen miýidiň üstü bilen pul berilýär, aparat prezident kontrol edýär. Şu zatlar gün gidip dur. Näme aparat prezident bilen oktur edýärmi? Ya näme Gurbanyl bilen oktur edýärmi? Ya näme Serdar bilen oktur edýärmi? Ya minister bilen oktur edýärmi? Ya gen prokurorlugyň başlygy Melik Guliýew bilen okmudy? Hemmeden mi? Bular üýüşüp halka garşy görüşýär. Inanyň. Bular üýüşüp Türkmenistany östürmek bilen näme? Bular üýüşüp halka garşy görüşýär. Gurbanyl Berdimuhamedov gün aýdýar. Türkmen halky 70% YouTube bilen TikTok görýärler. Şonuň watan dönükleri. Bu samsag alsa bizi watan dönügüm eder. Bizi yeni bir eder, yeni bir eder diýen muň paniýaçalary, muň ýa düzgünleri, kezzap düzgünleri. Bu konstitusiýa bilen adam ahlak taýdan, ýa moral taýdan, ýa şertler bilen bu ılalaşmaga aňyrda dursun. Başga bir planetaň sistemasyna ýaşap ýör. Gyýlar zorlap, 5 aýal edinip, 7 aýal edip, aýalam şu wagtda ýanky çykýan bilen utançdylar. Bütün şu ýanky bir hepçilik etmeli zat bolunmasa etik gördü, şu edip ne şu kezzap indi özüne milli lider diýdirip ýanky halka öz diktaturasyny bize ömürlük koyacak bolýar. Sen kezzap, bu toron kezzap. Öz topunyň milli lider, hatta öz tohumyň milli liderde öz oğlundan onun veripe borçlarını oğurlap, özün gidip ılgap, halk maslahatynyň başlygy kanunlary tertmeli, kanun çıkarmaly, düzetmeli, şonu konvensiýalara deňgelýän zat diýip barlap durmaly. Prezident bir kanun çıkardy, şonu barlap korrektirovka etmeli. Türkmen halkyna ideýalar bermeli, mysal bolmaly. O zatlar etmän, ünsüň kezzap ýene-de gelip oğlunyň haklaryny oglap, oğluna derek bar döwletler bilen güleşip gelýär. Oğluna derek ýa Türkmenistanyň obýektleri açýar. Halk maslahatynyň başlygy obýekt açarmy? Ine şurýaly. Gelin çykyşymyzy dowam edelim hormatly watandaşlar. Men size indiki maglumatlar bereýin Türkmenistanyň gelen sizem seredim. Ine ýene-de bir maglumat geldi. Bu sapar Türkiýeden Türkmenistanyň Stambulda konsuly Muhammed Nur Övezov Ankaradaky ilçihana İşanguly
Ankara'daki ilçhanın yolbaşı İşanguli Amanliyev bilen Türkiye'nin İçeri İşler Ministrinin orunmasarı bilen hizmetdaşlık kurdular. Şunu men Türkiye'den aldım. Inni bu baş konsul hem İstanbul'da hizmetdaşlık kurya hem Ankara'da hizmetdaşlık kurya. 2-3 yerden dürlü nomenklaturun çinovniklerin üstülen yani Türkmen halkını Türkmenistan'a qaytarmak bilen bolýar. Onu ýaly bolsa yapın gran insan näçip iyi berýär. Soň olany ýerden kowlap, olary ünsörüň Türk polisiýasyna tutturup, vurdurup Türkmenistana berjek bolsaň. Daşary ýurtda başga bir milletiň Türk milleti tutturup türkmenleri maska ettirip Türkmenistana urulýar. Utanan gopmy? Siz jenayetçiler. Siz konsulluk işini başaran yok, eden yok siz. Siz konsul bolýan bolsaňyz, hemme türkmeniň pasportlaryny düzeltmeli. Türk bilen Türkmenistanyň argatdaşynyň arasyndaky hem administrativ problemalar çözmeli. Siz onu ünsün beren yok. Ine şu ýaly kezzaplar olar ministriň orunmasaryna pul berip, Türk ministriň, İçeri işler ministriň orunmasaryna pul berip, konsulun talep edýän adamlaryň şart ýagdaýda tutsak edip Türkmenistana deport etmek için köp pullar verdiler. Ve korrupsiyon hizmetdaşlygy dolu kurdular. Haçanla ýygyňdan aktivist bolýar bir neme bol. 3-4 polis gelip seni alyp gidýän bolsa, ol целенаправленно öňünden taýar edilen bir sistema gelip seni alyp gidýär. Diýmek onu bu tarapdan Türk hökümetine basışlar edip pul verip talep edýänler bar. Näçip Türkler ine ýürüte 4-5 polis bolup özbekleri, kırgızları täçik alyp gidýär. Köçede tutan alyp gidýär, ýöne öýlerine gelip bir-birden adresi boýunça alyp giden oklar. Olaryň prezidentleri işem ýok. Tutulsa kanmadan bolsa gaýdar. Konsullugy pul beren ok. Şurýaly kezzapçylyk işler eden konsulluklar. O döwletleriň. Ne şurýaly ýagdaý. Ine men size şol ilçhanyň ýolbaşyny görkeň, şu arada men bir aýtjak zatlarym bar, hormatly watandaşlar. Lütfen. Häzir bir minut. Ine ünsüyorum şul adama. Şul adam Türkmenistanyň Ankara'daky ilçhanasynyň ýolbaşçy. İşanguli Amanliyev diýär. Bul razvedkada MHM'de iň gowy işgär. Şoň üçin muny pasol edip belediler. Bütün dünýäde bir kanun bar. Pasollar hiç wagt MHM işgär bolmaly. Hiç wagt. Konsullar howa, birinji orunmasalar howa, kontrazvedka howa, pasolun ýanynaky ýöne ilçhanyň ýolbaşçy her wagt diplomat bolmaly. Indi ünsüyorum. Men her wagt aýdýan, Türkmenistanyň daşarky siýasaty 0, minus, bütün dünýäde diktatura. Elbetde o MHM o ýerde işlese, o diplomatik işlerini bilmese, o dünýä näýeli operasiýalar edip, Türkmen grajdanyna basışlar edip, daşyny çykyşlar etmedi ýaly. YouTube'a, TikTok'a girmedi ýaly, gorkudyp bulary içine salmak bolýar. Ine gurulan sistem. 32 ýyl. Indi diýim şu sistema bizi Türkmenistany östürelmi? Elbetde ýok. Östürýän adam ýok. Östürýän meýnama ýok. Östürýän maksat ýok. Östürýän hereketler ýok. Näçe Türkmenistan ösün? Haçanaçel ente Warşawada, Türkiýede, Rossiýada adam şertler ýok ýerlerde ýaşap, kösenip, kaçıp haçanaçel bolýar. Dogon anlaşma var Türkmenistan'da. Daşını herekete başladı, içinde herekete başladı. Kaç gidýär şol? Men size bir misal getireyim. Şol gurban oýuny aýyrmagyň milyon usuly bar. Iň bir ansat usuly. Iň ansat usuly. Hiç şart etmeýän näil aýryp bolýar gurban oýuny. Ünsüň, men size düşündürýän şol. Watandaşlar, gatan sat. Ine biz Türkmenistanyň ne prezident, ne milli liderini hasap edemiz. Hiç hasap edemiz. Bolly, o bizim prezidentimiz de biz saylamadyk, bize hiç şart etmedi, diňe biz basyp gelýär. Günden
hekimlige barmalylar. Öz günjaglygyny görmeli, günjaglygyny görmeli, hiç zada sokulmalylar. Bir ýere barsa hiç kim görünmeler. Özümüz azy birleşip, öz aramyzda ulaşyp şonu prezident hasap etmeliler. Yallaklary da aýtmaly, sen utanokmy? Ýa-ni yallaklap şul adam bütün Türkmenistan ýygranýar, senim yallaklap onu ýalap oturýarsyň. Boldy. 2-3 aýdan soň öz gaçyp gidýär. Men mysal getireyim. Sowet Soýuzy bolanda ýalňyşmasam awgust aýynda Belarusiýa, Rossiýa, Ukraina üýüşüp karar aldylar. Biz Sowet Soýuzyndan çykýardyk. Ine şolar çykandan soň dekabra ahyryna galman ýa-ni Gorbaçov Kremlde oturdy. Oturdy, hiç kim o habar tutunyň, hiç kim aýdar. Neden o? Hiç kim onun işi ýok. Öz atstavka berip gitdi. Eger bermedik bolsa, ahranyň bir pistoletini öldürür düşündi. Indi biz şunu hasap etmedik. Bizim dogan anlaşmamyz aýtar. Polis, beýlik organlary sabotaj hasap etmek. Sen nimede işleýärmiň? Newit öndürilişde, ýa-da öndürilişde işleýärmiň? 100% işleme olsa 30% işle. Pesertiýär. Sen tebi waýlyň, sen pullaryň uçup gidip otyr da gurgany ogurlap ýatyr. Näme üçin ogurladýar? Pesert hem ýerde hekimliklerde hem ýerde peserliň işlenidi. Ekmeň, buğdoy, paxta ekmeň, hiç zat etmeň. Günüňizi görjek boluň. Mal saklaň, ekineňiziň öz melleriňizi günüňizi görüň. Hökümet ýykylýar, men size aýdaýyn. Pul gelmeýär, hiç zat dolunup bermeýär. Sakrasheniýa edip muny hasap etmeseler, şunun ýanyna aklaram, ministrlerim der, kim aýol? Bir halka muny wapşe hasap eden, näme üçin biz hasap etmelidir? Ýanyna ahranasy çykaryp pistoletini ataram. Gahman boljak bol. Ine boljak iş. Ýa-da şular 2-3 aýda gaçyp gidýär. Aktivlik bilen biz aýryp bilýär we passivlik bilen aýryp bilýär. Ýollar köp, başga da ýollar köp. Ine siz hiç zada siýasata goşulan ýokmy? Hiç zada goşulmaňyz. Ine size bir ýol. Dine öz araňyzda aktiv bolun, ýa-ni gowumy ýagdaýyň zat hökümete goşulmaň. Hiç zadyny etmeň. Meýnamalardan, beýnamalardan sizin bozuňyz ýok. Ana minister ılgar adam tutmaz. Inanyň, häzir her wezipe pul alýan bolsa, öýler pul bererler gelip. Sebäbi döwlet ýykylýar. Ine şunu sabotaj diýilýär. Şunun bir ýol. Hormatly watandaşlar, indi biz gepleşigimizi dowam edeli. Men size ýalňyja görkezdim, ine şol kezaplaryň edýän işlerini. Indi men Recep Tayyip Erdogany ýüzlenýär. Türkmenistanyna korrupsiýa 100%'dan geçti. Onu bütün dünýä tasdikleýär. Ekspertler, bir topar halkary gurumlar. Indi Türkmen korrupsionerler sizin hökümetiňiziň ýolbaşçy wekillerinden satyn alyp başladylar. Unutmaýaryn. Hormatly Recep Tayyip Erdogan, siz prezident bolýan bolsaňyz, başga bir döwletiň çynowniklary, ýa-ni ýolbaşçylary, sizin ýolbaşçylaryňyz, sizin bellilen adamlaryňyza para berip, ýa-ni pul berip, bulara korrupsiýany öwredip, ikisi korrupsiýa diýerler. Şu gün goý türkmenler akysyn, erti başga da ederler. Sizin hop ýagdaýyňyz, döwletiň hop ýagdaýy, ýa-ni gat hoplu bolýar. Şu zatları siz ünit vermeseňiz, Türkmenistanyň korrupsiýa sistemasy Türkiýanyň ýa-ni ýykýar. Türkiýede korrupsiýa ösüp gider. Ine size aýdýar. Bu ministriň ornmasary tarapyndan watan dönükligi dälmi? Ýa-ni sizin ministriňiziň ornmasary, İçeri işler ministriňiň ornmasary şol Türkmenistanyň ilçihanasynyň ýolbaşyndan we konsulun ýolbaşyndan pul alyp şu Türkmenistana hyzmat edýän bolsa, bu watan dönüklik dälmi şol ornmasary? Näme tap bolanokmy? Bir günde tap bolýar. Kim duşdy ministerswada, ýa-ni şol ikisany kezap bilen şol adam tap bolýar, derňek bolýar. Prokuratura berin bir derňek, ferediň näme edip ýöler bular? Goý siz türkmen halkyna, ýa-ni nefsiňiz agyrmasyn. Ýöne siz öz döwletiňizi goran. Ine Recep Tayyip Erdogana menden maslahat, men
Demokratik Vatan Türkmenistan halk hareketinin yol başlı. Yine men size aýdýan, şu ýazat etmeseňiz, siz öz döwletinizi hukukka salýaňyz. Öz döwletiniň içindäki işleýän ýolbaşçylar Vatan dönükleri Türkmenistanyň hukuksyzlyk işgärleri bilen argatnaşa girip ýanky biznes edýär. Ine şunu ünsün, men size haýyş edýän, o sizin üçin gerek, bizim üçin gerekkä. Sizin döwletiniz, bizim işimiz ýok o döwlet bilen. İçeri işler ministrinin orunmasary pulunu Türkmen hökümetine işleýär we Türkiýanyň halkara gurumlarynyň öňüne awran ýykýar. Sebebi her bir kanun edilen deport şu ministrinin orunmasarynyň awran ýykmaýar. Recep Tayyip Erdoğan'ın awran ýykýar. Türkiýanyň prezidentiniň, Türkiýe döwletiniň, Türkiýe döwletiniň awraýy şunkuna Recep Tayyip Erdoğan'a bagly. Diýmek, siz şol awraýy saklamaly. Diýmek, siz şol niýede korrupsiýa baý bolsa, onam Fransadan bir herkediň ýolbaşçysy gyýgyryp aýdýan bolsa, siz şonu barlamaly. Eger şon hakykatdan baý bolsa, şol olmasary cezasyny bermeliler, cinayete çekmeliler. Bütün beýleki işgärler görkezmeli. Men deport edin diýdim, ýöne oň üçin pul almalylar, hemme zat kanun esasyna gitmeli. Onda döwletiňe magary galýar, biziňe magrymyz galýar, biz kanuny bozulmaýar. Şeýle şu gün şu ýerde türkmenleriň üstü bilen kanun bolsaňyz, erti başga zatda bozarsaňyz, şeýle indi edersiňiz. Ine şu ýazatlara üns bermeli. Meniň maslahatym. Ine bize Türkiýeden gowşan maglumatlaryna görä, ine Türkiýede aýal maşgallaram Türkmenistan deport edip başladylar. Öň erkekler alýadyr, aýal maşgala tutulur, aý bolýar diýip goýberýärdir, inni hemmesini. Fersap bolan watandaşlar, biziň watandaşlarymyň köpüsi Türkiýede Türkmenistandan turist bolup vizasy bilen gelýär, iş tapyp derrew işläp başlaýarlar. Birinji hepde geçenden soň bir gün 6-njy gün ýa bazen diýç güni köçe çykýarlarda tutulyp deportda gidýärler. $2000 adwokata berýärler. Türkmenistandan pul alyp kardalyp geldiler. Ýene $2000 ýene deport bolýarlar. Mundan meter öňküden meter kıysa düşýär. Şoň üçin fersap bolun. Hemme zatlar akıl etmeli. Hemme zatlar administrativ taýdan berk ýasamaly. Berk etmeli. Ýanky oňa inanmaly. Siz Türkmenistanda korrupsiýa edip hemme zady korrupsiýaň üstü bilen çözmäni edipsiňiz. Şeýle başga çöp bilen ok. Türkmenistanda administrativ sistemi işlenok. Diňe korrupsiýon sistemi işleýär. Ýöne Türk hökümeti beýle däl. Men ünsürdüm. Warşawada da, Germaniýada da, Fransada da olanlar derrew şo ýanky ters ýoldan gidýär. Beýerde ters ýoldan gitmek gerek ýok. Dogry ýolanyň hemme zat bolup dur. Näme çyk ters ýoldan gidip muht bolup dur. Biz diňe ine bizimkiler diňe ters ýol bolýar. Şeýle arasa kanun ýoluny bilenok we inanynok şoň işleýär. Türkmenistandan daşarky döwletler Türkmenistanda. Şoň üçin ýalar. Bular ýaly gitsek Türkmenistan bolar diýip bizi ýanky iň erwet mysal hökmünde şondan görkezýärler. Diýmek daşna çykdyň, edip Türkmenistanda ýalylar. Tersap bolmaly. Administrativ kanunlary seretmeli we özüň kanun ýolunda ýürümeli. Ine Türkmenistanyň biziň watandaşymyz nelegal ýagdaýda gezýär, ýagny bir kanun ýagdaýda hereketler edip endigeden soň Türkiýede ýa-da Germaniýada da şurýaly edip bolýany dol pikir edýärler. Ýok, edip bolany. Şunu bellek goýun. Türkmenistana Hytaýdan sim kartalar gelýär. Şol Hytaýdan gelen 70'lik nomerli telefonlar, ýani telefonlardaky sim kartalar üstü bilen diňe telefonyna gürüşip bolýar. Ne internet, ne VPN gapyp bolýar. Şoň üçin fersap bolun, şol sim kartany ulanmazda fersap bolun. Entek ýa şol dogry teknik derejä, ýokary derejä galmady ýa başga bir ýanky sebäp bilemok men. Türkmenistan Hytaýa Türkmen pasportlaryny zahat etdi. Hytaýdan geljek pasportyň içinde çip bar. Şo çip boýunça seni tap bilýärler. Sen niýe dediňi bilýärler. Mesela şo pasport alyp Ýewropaga gitdiň, sen haýsy şäherde näme, ýanky haýsy şäherde dediňi bilip bolýar. Ýöne.
Hünärmetler şey diýär. Gurşunun içine salsaň, mysal üçin ol gurşundan tarýaklar we ýa şoňa meňzeşlerden içine pasportunu salsaň, şol ýa Sputnik şonu almaýar. Çip signal bermeýär. Ulanyň barlak görüm dogrum dogry däl. Ine Türkmenistanda çağılar doguluşy azalýar. Ve çağ ölüm köpelýär. Men onu her ýerde aýdyp gelýärdim. Ine seredin men size bir video görkezin. Mazarçylykda diňe çağlar ýatyr. Şul videoda ölen çağlaryň mazarlary görünýär. Türkmenistanyň hökümeti çağlar näme üçin ýurdun daşyna çykaran ok? Sebäbi dogulýan çağa az, ölýän çağa köp. Ölýän çağlar köp bolan soň nesil piselýär. Ve başga bir sebäp ýene bir başga bir sebäp Hytaýdan ýa-ni çip pasportlar ýerine oň üçin açyk saklanýar. Ýöne çağlar çykarmak ýa-ni indi gadagan aýdanok ýöne kynlaşdyrýar ýürüýdi. Sebäbi ýaşlar çağlar etse şu rejimi kim ýertir öwsün? Ol galyn garry adamlar ölüp gidýär, şoň üçin şoňlanym hemme propaganda, rejimiň edýän propagandasy Gurbany millilidir, arkadagy alawaly zaman o zatlar ýitip gidýär. Täze daşyndan gelen ýaşlar üstünden ular. Gülýärler. Şu ýagdaý. Ine men mazarçylyk boýunça size video görkezin, häzir bir watandaşlar. Şu Türkmenistandan geldi şu video. Seyredin. Bir minut. Ine şu çağa mazarçylygy diňe çağlar ýatyr şurda. Şurada ýazyly bizim gezipdik siz ýaly, sizem gelersiňiz biz ýaly. Ine hormatly watandaşlar, men başlan. Men öňüm aýtdym, Türkmenistan katastrofa, Türkmenistan demografik katastrofa, ykdysady katastrofa. Bizim çağajyklarymyz ölýär. Öň Türkmenistanda Sovet Soýuzy bolany ýürüýtüler Institut Materi Rебёнка bar ýa-ni çağlaryň ejesiniň we çağlatyň institutu bar. Şo ýerde isleýärdiňe geçirýärdi. 12%dan 7%a düşdi ölüm, çağlar ölümi. Şu ýaly ýa-ni statistikaň üstünde işleýärler, häzir onu atyp barýarlar. Gaýtyp gidýärler. Haçan statistika bolmasa, sen bilemok. Şu problema onkudan agyrmy, ýa munkudan agyrmy, bu ünsörmeni bermelermi? Haçan aşağıdan statistikan alap berýän bolsa, sen ýa-ni näme diýsem kam, allyk dünýäsinde ýaşaýar. Ine şu Gurbanyň allyk dünýäsinde ýaşap, adamlar hiç zat bilmesin. Ine adamlara ýa-ni güýmen, ünsün başga zada çekin diýip aýdýar. Ine şu ýaly Türkmenistan. Gynansaň. Ine hormatly watandaşlar, bir minut. Ýene bir informasiýa görkezin size, ýa-ni Gurbanyň ýegenleri, kafeleri, toý mekanlary adamyň üýüşip biljek ýerlerine ýene-de barp başladylar. Adamlar üýüşmedi, ýegenler barp adamlary dargadýar. Üýüşmäň, adamlar üýüşde birden azy birleşip, bir bilen gürleşip, bizim garşymyza çykaýmasynlar diýip ýa-ni gorkýar. Şoň üçin üýüşmäň, gelmäň, baryň öýüňize gidin diýip, ýa-ni kafe, restoranlar aýdanýar. Sen o ýerde adamlar üýüşip, ýa-ni dilleşip, ertirki günne gürleşip, bir hökümete garşy ılaýtada Gurbanyň çykaýmasyn diýip, Gurbanyň güni aýtdy şolar. Men öňkü çykyşymda da aýtdym. Indi bizi polisam emhime gorap biljek adam ýok. Öz janyny kat edip biz gorarýaly. Şoň üçin sizilgan, sizem kömek edin diýip, ýa-ni öz tohumynyň millidiri, öz tohumyna ýönendi. Şu ýaly. Türkmenistanda telekeçiler we biznesmenleriň ýagdaýy kynlaşýar. Telekeçilerin hususy marketlarda hökümet harytlaryny ardan bahadan satmany talep edýärler. Ölýän bolsaňyz harytlaryň bahasyny galdyrmaly diýip talep edýärler.
ardan bakalı haritlaryň reklamatyny edin diýip telekeçilerden talap edýärler. Telekeçiler we biznesmenler haritlary düşen bahadan ardan satyp uly uýtga düşýärler. Telekeçiler biznesmenlerim inni näme etjegimizi bilemzok. Biz güýçli uýtga düşdük. Biz çöküp oturýar diýip zerenýärler. Bu ataly ogul Türkmenistandan bizem dol çökürdi diýip ýa-ni aýdýarlar. Men size bir reklama görkezin, ine şul Türkmenistan'da şeýle bir häzir ýokurdan aparat prezidente kontrol edýär. Ýurtda şu ýaly, ýa-ni görkeziş berilýär. Ardan bakadan reklama edin. Halky güýmeň, lotereýa edin, on edin, mun edin, halk güýmeň, halkyň ünsün başga da çekin. Döwletde krizisyny, pulun ýokdugyny halk bilmesin, başga da ünsün çekin, ýa-ni başarak edin diýip polislara, hökümetin, ýa-ni hekimlere haýyş edýärdi, talap edýärdi. Şolar ýa-ni ýygydan şoň üstünde işleýär. Ine men size bir video ne bölümini okuyayım şu barada ne vatandaşlar hem bir minut Gonzuklar havasıma begen sporda geldik ene 5 manatdan eşik koyupturdy ýa. Görelim 5 manat kal. Öwden sapakda geldigine. Görelim 5 manat kal. Ani begen sporda görelim ana oglanlar eşik koyuptur 5 manatdan. Dogrymy ýalanmy? Ine şu adam 5 manat almak üçin 15 manat taksiste berdim diýär. Şunun adam mana ara. 5 manatdan eşik diýip ýa-ni bir saat telewizyon goýuldy. Ene şu begen sportdan çykdyklay we 5 manat eşik goýar 2 saat 3 saat telewizyon goýuny tortur diýip 5 manat diýip. Nokmay. Adize koyam bir adamda görüp ýulman aýda aýtdyragyny algaplay. Olam hiç so men nasyp kılgelmi o algaplay. Olan näme çeýne gidelim. Ine vatandaşlar hakikat ýa-ni şol biznesmenler teçili ardan bahadan satdyryp reklam goýup hemme zat gülýäli halkyň ünsün çekin halk ılgatyn oňa ılgatyn bizim bilen işi bolmasyn ýa-ni diktatorlar bilen diýip ine şu ýaly reklama edýär ýa-ni aňarsy boş kartoşka ýaly ine şunam görkezdim. Ine gelin gepleşip dowam edelim vatandaşlar. Ine seredin Türkmenistan hökümetine pul az. Ine bir misal. Russiýadan Türkmenistan'a ýüzlerçe tonlap avtologlar üçin ýağlar getdi. Şol ýağlar gumruk gullugynyň bazasynda saklanýar. Russiýa kontrakt boýunça goýulan harit üçin valyuta sorýar. Ýöne Türkmenistanda konvertasiýa we dollar bolmasa, ine şonuň üçin ýağlar Türkmenistanyň içine satyp bilen oklar, salyp bilen oklar. Şu ýaly şolum ýa-ni Türkmenistanda konvertasiýa we pul ýoklugyny okudýar. Hatta Türkmen film ýaly telestudiyalarda çykan filmlerle hökümetin pul bermäne mümkinçiligi ýok. Ine filmler üçin inni özüňiz pul tapyp başga ýerlerden tapyň biznesmenler haýyş edin, oňa haýyş edip tapyň diýär. Biz size pul berjekkä ýöne patriotik ýa-ni kino görkezin döwletimizi öňüň, rejimi öňüň, diktatorymyzy öňüň diýip ýa-ni şuradan talap edýärler. Türkmenistanda güýçli ykdysady kriz. Adamlar sıkraşen edýärler. Ine mysal üçin men size aýdyn, Russiýada kommersiýa üçin däl kino, ýagny çağrı üçin dokumental filmler, eksperimental filmler, debüt filmleri Russiýa Federasiýasynyň medeniýet ministrligi tarapyndan maliýeleşdirilýär. Türkmenistan şeýle. Ýöne Türkmenistanda pul ýok. Inni şul ýa-ni telestudiýadan bular talap edýär, hökümet telestudiýadan. Ýöne buların pullary ýok. Türkmenistanda köp buyruklar hökümetin puluna edilmen, hususy adamyň puluna edilýär. Mysal üçin ministriň ornmasarynyň ýa ministr ornmasar ýa-ni kabinetde oturuşlar çalyşak bolsa, gün aýdýa işgärden çağıryp departamentlaryň başlyklaryny, bugaltry, ine şu tol aýyryň. Ýa-ni täze beýleki ondan giden çalşanmada ýok, ak renk gerekkä gara renk goýun. O görgülerim öz pulunu goýup zynyşyp ýa-ni şu stollar çalşýar. Beýle bolmaly.
Edaran pulu bolmaly, edaran büdjeti bolmaly, edara giýdiji görmeli. Hökümet edara bolsa hökümetden pul gelmeli ýörýär. Sebäp bu hökümet edara döwletiň bir işini edip ber. O zakat çykan hökümet. Ine onu seyretmeden şu zatdan hökümetiň içinde hemme zat hususy adamyň pulunu ýediýär. Hatta ýa-ni polisde harbulugyny eşikleri ýa-ni kapitanlar, leytenantlar öz puluna satyn alýar. Bir 30% tanışlar, bağlar, ýa-ni hökümetiň pulunu ýediýär, galany öz pulunu goýup, özüne dikdirip öýler nime diýär. Onu ýa bolmaýar. O hökümetiň ýoklugyny aňladýar. Ol hökümet dolandyrýan bir kezzap, hiç zat bilen işi ýok. Türkmenistany öz monarhiýasyna, ýa-ni öz başlak döwletine, öz kiçik firmasyna öwrüp pullary ogurlap, özüne mesjid, özüne arkadaş şäherini, öz itpişikleriniň ýa-ni ýadygarlyklaryny, köşklerini, medallaryny gurup aýlanyp ýör. Samtyk bir zat. Ine şu samtyk bir zat bilen bizim geleceğimiz barmy? Ýok. Näme etmeli? Garaşyp oturmalymy? Kime hana Türkmenistan'a gerek olsa gelin alın diýmelimi? Başga bir kezzap geler. Başga bir kezzap topar alar da ýa-ni şol döwletimiz ýene diktatura çygar. Şoň üçin biz ine siz, men, ol, bul, goňşyň herekete girmeli. Başga ilajy ýokdur. Ine men size bir kiçik ýa-ni videojyk görkezýän, videojyk däl, kiçik Russiýanyň saýtyny görkezýän, men şu aýdyşmy siz görýärli. Bir min. Ine mysal üçin Россияdaky сайт сколько государство вложит в российское кинопроизводство в 2023 году diye. Россияň hökümeti ýa-ni kino üçin näçe pul goýar 2023-nji ýylda. Ine ýazylýar 11 milyard rubl. 11 milyard rublyň tahminan 125 milyon dolar bolýar. Ine Россияň hökümeti kommersiýa kino däl üçin, ýa-ni çağrı üçin, debüt filmler üçin, dokumental filmler üçin hökümet goýmaly. Hökümet berýärde olurlar. Hiç bir biznesmen ýa hiç bir kino çykarjy, rejissor dokumental film, ýa-ni döwlete gerek filmler etmeli. Ya hiç bir çağrı üçin film etmedi. 10 filmden bir tane film hökümet tarapyndan ýa-ni biznesmenler eder çağrı üçin galany hemme hudorsky filmler ýa-ni detektiv diýen fantastika ýene şu meňde ştatlar. Şoň üçin bu hökümetiň borjy. Ine Rossiýada men göközýän hökümet edýär, näme Türkmenistanda dol hususçylyk goýup berip, ýa-ni bar niýeden pul tapsaňyz tapyň diýip, ýa-ni diýişmeli ministrlikde ýa bir edarada sen wezip alýan, şöra barýan öz puluny hemme zat etmeli. Ol mümkinler baý döwletde, ösüp barýan döwletde o zatlar mümkin däl. O diýmek döwlet ýok diýmek. O diýmek bu döwlet polny korrupsiýa geçip kezzapçylyk geçiripdir diýmek. Sebäbi haçanla mysal üçin bir ministr bolsa, ornmasaryna ýa departamentin ýolbaşçylaryna men kabinetim çalışyň diýse, diýmek olu bir ýerden pul almaly, ýa korrupsiýa etmeli, ýa da öz ýurtyny bolsa, goýsa erti korrupsiýa edip şonu ýerine goýmaly onu. Onun çağrıları var. Diýmek şu birinji günden täze gelen adam eýýem korrupsiýa itelýär şolary. Şuraya alyp. Vatandaşlar çykyşymyzy dowam edelim. Ine men size Rossiýanyň hökümetiniň näçe kino üçin pul goýanyny gördüm. 11,7 milyard rubl olan 124-125 milyon dolar bolýar. Ne 2023-nji ýylda şunça pul berildi. Ne şol pullary ýa-ni reklamalar hökümet üçin, ýa çağrı üçin kinolar, patriotizm kinolar, dokumental filmler çykýar. Indi hormatly vatandaşlar, başga bir gurulmagy etip geçelim. Bizim efirlerimizi görýän bolsaňyz, men soňky çykyşymda gurbanlar täze binary açýan tamada diýdim. Ol milli lider däl, gurbanly halk maslahatyny ýolbaşçysam däl, ol bina açýan toy we mereke tamadasy diýdim. Gurbanly öz oglunyň haklaryny alyp binalar açyp, bina açyş tamada bolup, açyş toylara, merekelere gatnap ýüren bir adam boldy. Ine Feridin Gurban Guly netije çykardy. Indi binalar ýaşylar we
Yankı ayal maşallar açya. Kurbanlı indi baranok. Men de şol videoları görkezeyim. Vatandaşlar. Bunun açılış dawarasy ýokary ruhunlyga betlenýär. Oňa halbykymda hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleri, merdany watan goraýçylary, şeýle-de il tiýlegli ýaşullar gatnaşdylar. Täze binanyň açylış dawarasy döwlet senamynyň buýsançly ýanlanmagy bilen bagdalgaly. Bu ýerde çykyşçylar öz ýörek buýsançlaryna Milli Howpsuzlyk ministrläriniň dedimine şeýle ajaýyp mümkinçilikler bilen öpüň edilen döwrewat desgalar toplamynyň bolmagy. Iniferin ýaşullar bar ýa, inni şol kimdigini bilenmok men barıp şu obyektler açýar. Binalar açýar. Inni gurbanlyk giden ok. Men oňa aýtdym. Sen bir toy tamadasy, sen bir barıp bina açýan. Sen halk maslahatyny ýollaşdy, wedipen wa. Borçluň wa, näçe bilen ok borçluň diýip mo ýanky naýyz etdim ony. Ne inni halk mo näýil seriler diýip çekirli de ýaşullar tokýar. Hormatly bilen serkerda başymyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de çykyşçylar watan goraýçylarynyň güni bilen şeýle-de Akdow adly türkmen alawaýynyň buýsançly ýeňişi bilen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy hem-de hormatly bilen serkerda başymyzy mehriban halkymyzy edermen harby gullukçylarymyzy tüýt direkden gotladylar. Bilşimi diýýäli Edermen harby gullukçylar mene göremok. Bul edermen harby gullukçylar edermen boljak bolup Gurban olayım, kezzap Gurban'ın elinden medal alacak bolup öz halkyny ümçtaja edýärler. Edermenlik mi ya kezzapçylyk we jenaýatçylykmy şu? Aýdym, ýalyn kommentariýada MHM terroristleri we polis zombalary edermenmi ýa-da şular hakykatdan halky genosid edýän, halkyň gözüni oğudan alan hemme Türkmenistanyň geljegini ýumruan adamlar şular. Ýalyn şu kommentariýada. Tabagylanmadan kemale getiren alawaýlar. Ine alawaýlar, atlar, pişikler gaty wajyp watan programasyna ýöne biziň. Ol Ýesengulyda, Taxtada, Oktýabrskida, ýa-ni Guşguda, Sandykgaçyda, Lewaň oglaryna, Marin oglaryna, Balkanyň oglaryna adamlar köşenip ýören adamyň durmuşlary, onun ýaşaýşy hiç ýa-ni prezidentde we onuň alyp barýan siýasatyna digişli ýeri ýok. Men şoň üçin aýdýan. Bu itlerini östürür, köşkleri urulur, atlaryny östürür, piçiklerini östürür, öz tohumunu östürür, öz şäherini urur, öz atabagynyň atlaryny oýar içine. Hemme zat eder. Ýöne türkmen halkyny östürmez. Şu neçeli öllük gelýär. Östürmene aňyda dursun. Östürmemeý. Milli buýsançymyz watanymyzyň baýlygy oturýar. Olary gorap toplamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek bizim borjumyzdyr. Dawaranyň dowamyna binalaryň gurulşygyna tapatlanan gurulşyk. Bula masgaraçylyk gören zadyny häzir Türkmenistanda adamlar maňlaýan çalýar. Bu näme zat? Bu Gurhan eden oklar. Gören zadyny batareýa täze tapsalarym kelletine diýär. Pul berselerim kelletine diýär, ýa-ni kelletine degdirýär. Kitap Gurwanyň gerekmije kitabyna elini nimesi elini okşýar. Men düşünmedim biz bu masgaraçylyk dämmi? Ya şul ösüşmi? Ýalyn kommentariýada näme pikir edýäňiz? Mümkin men ýalňyş ýanladım. Şulara sowgatlaryň gowşulmagy bolsa, ýurdumyzda insan zähmetine, ählakyna aýratyn hormat sarpa goýulýan alamatlandyrýar. Täze desganyň açylış dawarasy Milli Howpsuzlyk ministrläriniň watançy harby aýdymsaz topunyň çykyşlary. Ine bäde Gurban uly ýok. Ine başga bir ýerine terderin. Şu ýerde de Gurban uly ýok. Hareketleriniň düzgünleriniň puqta bir jaýdylmagy barada ýokary talepler bildirýär. Bu wagtda täze ulanmagy berilen desganyň ähmetiniň ören ullugyny bellemek möhümdir. Durmuşyň ähli ugurlaryna talabalar işleriň ýerine ýetirmegi, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy wagtda iýlikleri tagalla diýen hormatly prezidentimiz hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaş. Ünsüň Türkmenistanyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy ýa-ni Kezzap Gurbanly Berdimuhammedow. Ine şonu aýdýarlar. Diýmek, bu adam
Bizim çıkışlarıma da mümkün öse diyenler, bir serdip şunu daklad ediyenler. Ha, çekilin halkınga harın getirmeyin deyip korkup otuyor. Men öňüme Gurwany gorkya, krizisin agyrdygyny bilýär. Şul bir zadyň üstünden ýaryp çykar diýip bilýär şul. Keypine maňa jaň edip, ýa-ni maňa hat ýazyp 50.000 euro ýa-ni ködürlenip bu. Gorkýarlar şular. Ýöne 50.000 dolar men hümmedim gaçypdyr da. Galdyrmaly hümmedimi. Ötün ýyllar 180.000 ködürleýär, bu safar 50.000 ködürleýär. Diýmek men çaly işleýän, diýmek men ýa-ni gatak aktiv bolmaly. Yine şu ýalda hormatly vatandaşlar gelin çıkışymyzy dowam edelim. Men size inni ýa-ni Türkmenistandan gelen başga habarlara size düşündireyim. Gurwany we Serdar Berdimuhammedow her gepinde san tehnologiýany kullanýarlar. Ünsüň Türkmenistanda internet yok. Bir topar saytlar ýapyk, VPN'leri ulanýan adamlar barlýarlar da tutup ýa-ni hyzmat edýänleri tutup olmaýşlykka sokýarlar. İksan kezzap idiotlar ataly ogul üçin Türkmenistan fan tehnologiýasyny ornaşdyrýar diýdikleri dine Serdar Mumya, Robocop bolup ýygnak geçirenine ine fan tehnologiýasyny ulanýar diýip biz distansiýonda ýygnaklar geçirýär diýip görkezýärler. Ine şul hemme şulun fan tehnologiýa ýagny san ulgamlaryny östürýär diýdigi, ýa-ni distansiýonda bir zat ýygnak geçirýär, ine şul biz ulanlyk diýip ýa bellek geçýär. Başga zat ýok. Masgaraçylyk. Gelin Robocopa seyredelim. Ine men ýene teknik tarapdan açyk. Ýa-ni näme? Ýöne şonu da görkezýin. Ine Robocop näme diýär? Ine serin Robocopa. Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Şoňun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owatina toplumuna göze uçurýan ornasary Ataxarlyň hem vilayetler häkimleriniň gatnaşmagyna san ulgamy marhale iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň barşynda ýurdumyzyň owukyjylyk toplumuna hem vilayetlerine alyp berilýän işleň ýagdaýy bilen bagly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz san ulgamy marhale geçirýän Neferin Robocova. Şol bir kartinkasy 2022-nji ýylyň 12-nji martyndan başlap şol bir stoly meni öňüme aýdyp geçipdim. Kompýuterler ellenenok, ýa-ni sıçanjyklar bar işleýän ýa-ni kompýuteri. Şol bir duran ýerinde. Özem ortada işlenenden saq tarapda ýa saq elinden işleýän ýa-da çep elinden işleýän, ýa saq tarapda ýa çep tarapda. Göwüňden işleýän. Şu zatlar düşündürüm şu Serdara. Ýa-na kömekçiler, aparat prezidenta Serdar Berdimuhammedow. Bu real kompýuterde işlenenok 3 tane kompýuter bolup işlenenok, bir tane kompýuter 3 näme ýa-ni ýerini ornap bilýär diýip düşündürmüşüm o. Bu kezzap düşünenok bilen oga bu. Word bilen maňyň, Linux'yň, Google'yň, ýa-ni Safari'ň tapawyny bilen oga. Ne şoň üçin ine san tehnologiýany diýmek östürýär diýip ýadyňyzda bolsa telewizor Hytaýdan alyp ine içinde topladyk. Ine muny önürät diýip aýdyp geçýärler. Yalan. Hansan tehnologiýalar? Sen öýüňde oturan ýerinde telefonyna spravka alýan hekimlikden. Oturan ýerinde wiza alýan, oturan ýerinde MIDA dokument berýän, oturan ýerinde bir topor lisenziýalar alýan. Hany ol tehnologiýalar? Ol elementarny tehnologiýalar. Beýerde ol näme diýerim kam? Ine kontrakt almak üçin apel dofra diýilýär, ýa-ni konkurslar diýilýär, tenderler. Hiç kim baranok şu ýere. Oturan ýerine kompýuterde doldurup iberýän, öýşede komissiýa çöýýär, saňa jogap gelýär. Ine şol tehnologiýa, san tehnologiýasy. Oturan ýerinde oturup firma açýan, hiç ýere gitmän. Oturan ýerinde oturup, indi buhalteriýa bizde kagyz ýok. Bizim büromuzda kagyz ýok, düýbünden kagyz ýok.
Hemme maglumatlar drive'da. Yürüte drive satın alınıyor, безопасность var, hemme atla hemme. Bu alter şondan maglumatlar ya kontrol ediyenler şolun maglumatlar ya. Hemme yerde onun yani aplikasiyaları avtomat ýagdaýynda. Barlar çyýata kaýdy balanok. Kliýöz bark diýär ýa-da maňa iweriň diýär biz şo drive'ın bir bölegini berýär şo barlar gutorýar şonda. Çalt geçe hemmeler. Ine teknologiyası. Biletler yani telefondan alınýar. Oçurtlar yok, vzatkalar yok yerlerde. Siz hiç wagt san teknologiyana geçip bilmersiniz. Yani siz korrupsiýa etmeli. Korrupsiýa etmek üçin fizik taýdan görüşmeli. Fizik taýdan görüşmek bolsa, ol öňkü asyryň teknologiýalary. Bil tatýan hökman adam görmeli, şoňa vzat kalmaly, görüp şondan blokir etmeli. Yani korrupsiýer hökman spraw kalmak üçin adamlar garaşmaly, olara ýanky problema döredip akşam öýe getirdiýmeli. Ine şo vzatkalar bolmady ýaly. San teknologiýalar giýildi. Korrupsiýa bolmady ýaly. Ýewropada we bütün dünýäde san teknologiýalar giýildi. Bu bolsa samsak san teknologiýa diýip hemme san teknologiýa ulgumlaryň siýasatynyň netijesi ine men ýygnak geçiren distansiýada özüm kompýuter ellemeni gorkup şo kelini ýanky bytnaman gurlagy. Ine Robocop. Serdar Mumya Robocop ýygnak geçirýär. Bu bir gülkünç zat, hormatly vatandaşlar. İş masalatynyň bugün tertibini lan edip ilki bilen san teknologiýany serdim. Ünsberiň. San teknologiýa arkaly ýygnaklar geçirýär. Robocop'a otyr kompýuter elemeni okýar. Garşyndaky adamlara ýagyp otyr. Bir gülkünç dämişim. Hani tabletler, hani ýanky iPad'lar, hani ýanky onu iPad'y nimaşdan öýdi ýazyp dur. Onu göt ýazmagy merekkel. Hani o zatlar. Biz klient bak görelmede ýa-da ýygnak geçirenmede biz ýazamyz. Gün registrasiýa edýäs. Ondan oturup görýärse ýanky mazmuny neme diýäs boldy. Ine san teknologiýasy. Bu bolsa eýbir ýyly beýlik milletlere bir diktator berilipdir. Bize berilen bir diktator kezzap ahirpyna şermenine iksany atalogul. Diktatorlukda da diktator diýen diktatorlar şuradan gahar ederler. Murada biz olar deňemen diýip. Bu torun bir samsyklar diýip. Samsyk diýen samsyklaryň bir şu aýdalar. Murada şular samsyk diýme täze biz Google'da diýen diýerler. Ine şu adamlar bilen sen näme ösçük? Nire ösçük? Atritsatını ösçük. Ýokary däl, atritsatını aşağı ösçük edersin. Ine hormatly vatandaşlar, iýini özüňiz ine watan programmasyny görülersiniz. Men size nime edip durmaýyn. Wagtyňyzy alyp durmaýyn. Biz gepleşigimizi dowam edeli. Şonun oğusy ýok. Hormatly vatandaşlar, ine men size görkezdim. San teknologiýaryň üstünliklerini. İki zan kezzap idiotlar atalogul, üçün Türkmenistan san teknologiýaryň oýuny ornuşdurýar diýdikleri. Yani distansiýonla bir kameraň üstü bilen ya Zoom ya ýörüte programmaň üstü bilen ýygnak geçirmek. Boldy, nokot. İnternet ýok, VPN'ler tutanok. Gurulýan avtoban ýollarda internetler ýok. Owalarda internetler ýok. Ol 40 owada häzir avtomat telefonlar ýok. Telefon bilen ýanky sotu telefon bilen aýlamasaň skoram etip bolanok. Ne şo zatlar düzelsin. Elementarny zatlar. Şolum ýok. Niye insan teknoloji? Bularyň buğdaýam ýok, şo aýdan plany. Paxtasam ýok, nevdem, gazam, hemme zat korrupsiýa, yalan maglumatlar. Ondan şu yalan maglumatlar, yalan dünýäsinde ýaşap, ben niýe baraly? Katastrofa. Ine biz bardyk. Ine hormatly vatandaşlar, yeni bir täze Türkmenistanda orta mektebiň okuwçylaryny polis ministriniň awurlary, ünsberiň awurlary duýdansy gelip çağıran telefondan barlaýar. Şo YouTube görýärmi, TikTok görýärmi, kimde VPN bar bolsa, VPN'den YouTube'a giren bolsa, onu ol adam watan dönüp bolýar. On ýanky inatatna ýalar, siz watan dönükçüligi diýeniz ine zat diýip aýdýarlar. Gowuz çağıry telefonlaryny okuwup almasınlar. Telefonunu barmasınlar. Problema çıkma mümkün.
atalı oğul polislara şeyle diýär. Türkmen halkynyň 70% watan dönükleri, olar VPN bilen YouTube'lar we TikTok'lar görýärler. Olar opozisiýon kanallary girip, ýa-ni opozisiýonlary we beýleki döwletleriň opozisiýonlaryny dinleýärler. Ne şoň üçin sen watan dönüki bolýan. Ünsüň hakykaty dinleseň, sen watan dönüki bolýan. Kezzapçylyk edip, ýa-ni İşan Kuliýew ýaly baş konsul İstanbulyň kezzapçylyk edip öz halkyna garşy şul haramlary goýlap görüşsen medal alýar. Bu näme döwlet? Biz nire barýar? Biz azat demokratik döwletde ýaşapmy ýa biz dowlukda ýaşapmy? Ýa türmede ýaşapmy? Ýazın öz kommentariýaňyzy. Men sizin pikiriňizi görýin, sizin pikiriňiz bize gatwaçyk. Ine halkyň üçin başga tarapy sowmaly. Her zat edin. Halky güýmeň, başgaçylyk döredin, özüň arasyna uruşlar döredin. Ýa-ni bul muňly söýüşdüm, şol TikTok'da, YouTube'larda görsün şu zatlary, tomoşa görsünler, tomoşa döredin. Ýöne opozisiýa niýeler dinlemesin. Ýa-ni aktivistlaryň çykyşlaryny dinlemesin, sebäbi olaryň kellesi üýtgär diýip, olar watan dönükleri bolýar diýip. Ýa-ni şuraya aýdýarlar. Bu gürkünç. Ýadyňyzda bolsa, biz 2020'de çykyş edilmede bize halkyň içinde adamlar watan dönüki diýýärdi. Indi şu kunda watan dönüki diýip gurbanlyk söýýärler. Ağzından geleni aýdýarlar. Taksdan başlap köçelerde hemme ýerde. Polislerim üýüşüp aýdýarlar. Ine şuraya. Diýmek 3 ýylda hemme zat üýtgedi. Adamyň kellesinde bilimler üýtgedi, kellesinde dünýä garaşlary üýtgedi. Köp zat üýtgedi. Ine öz boşluk. Ine şunu özünden gelmedi. Özünden bir 10% gelendir. Ine şul aktivistlaryň eden işleri. Men diňe dewet edýäm hemme. Şoň üçin berekeler diýen, sag bolsun diýen, hemme çykyş edip neutral blogerler, aktivistler ýa-da dissident toparlar tapagy ýok. Kim çykyş edip halka bilimler beren bolsa, köp taňarak. Emheme gullugy TikTok'da, YouTube'da oğdan gıylara goş gaýtdyryp adamyň ünsüni çeker ýaly. Türkmenistany öldürýärler. Halkyň mass media üstü bilen birek bilen uruşturýarlar ýörüýte. We ünsüni başga da sowar ýaly başagaýlyk döredýärler. Ine şul emhemeň stilidir. Öňe gidýän opozisiýonlar herekete öýdüp provokasiýa edip halkyň ynamyndan gaçyrmaly. Halky öz arasyna uruşturmaly. Opozisiýa aktivistler öz arasyna uruşturup pytratmaly. Şul birinji emhemen iş. Kim şonu edýän bolsa, ünsüň ýa mass medialarda ine şol bir başy emheme bilen badyr, gatnaşyry. Ýa-da bir emhemen oýnatgysdyr. Habaram ýokdur emhemen oýnatdyr. Ýa-da ahlak taýdan iň aşak gaçan adam. Ine 3 tane variant bolup bilýär. Hormatly vatandaşlar, sewda marketlerde lotereý oýunlary gurnup adamyň ünsüni başga tarapa çekip, ýagny ýurdun kriz ýagdaýyny gizlär ýaly we bir topar problemany görünse de adamlar şoňa üns bermez ýaly. Adamlar başagy edýärler. Adamlar güýmemeli diýip ýokurdan buyruk bar. Bunu aparat prezidenti kontrol edýär. Indi kabinet ministrleriň wekilleri bu zatlary goşlanok. Indi kabinet ministrleriň wekilleri şul ýanky haramlyklara az goşulyp başladylar. Indi aparat prezidenti, ýani prezident aparatynyň işgärleri şu zatlary etdirip kontrol saklap serdar we gurmanlyga raport berýär. Türkmenistan diňe organ işgärleri tarapyndan gorkynyň üstü bilen dolandyrýar. Türkmenistan akıllylyk, ýani durnuklulyk, hünärmetlik üstü bilen dolandyrylýar. Diňe basyş gorkyň üstünden dolandyrylýar. Şoň üçin her kim alsaň bir-birini gorkuzyp adamlarym şu sistemada oturup ýaşap, bir-birini gorkuzyp, bir-birine ýanky erwetlik edip, bir-birinden hyýtyr boljak bolup, şul ýanky strategiýada gelip berdi. Bu Gurbanulyň durmuşy. Biz musulmanlar, biz halk bolup çekilmeli, öz baxtly durmuşymy, öz argatnaşyklary, dostlugyny argatnaşymy gurmaly. Başga açy ýok. Yeni bir maglumat, Türkmenistanda gününden pul kemçiligi bolýar. Maşgalasyny ekläp bilmeýän adamlar köp ölýär.
Bizim vatandaşlarımız musurları dörüp, iymeni ve giymeni zat gözlerler. Gününlerim şul adamlar köpelýär. Mysal üçin Aşgabatda adamlar akşamına musurları dörüp başlayan bolsalar, Mary Lewap ve Daşowuzda velayetlarda adamlar günlüğü de musurların içinde entap ýarar. Ýani musurları gözläp ýarar. İçine zat gözler. Çörek pişirilýän pekanlara barıp, bişmedik çörek ya da gara çörek uzunsa onu almak için nowata üşýärler. Ine Türkmenistanda halkymyzyň durmuşy näçe kıynan bolsa, Berdimuhammedowlar öz güjüklerini, itlerini, piçiklerini, atları bilen meşgul bolýar. Şonuň köşklerini, ýagdaýlaryny çözýärler. Bul Berdimuhammedowlaryň hereketleri. Bul Berdimuhammedowyň siýasaty. Türkmenistan'da yaşayan Türkmen rajlarının içse de hümmedinin yoktuğunu görkezýär. Ine men size şol videonu görkezeyim. Hormatly vatandaşlar, bir minut. Şunu urwan boly. Değişti başka da bir näçe mümkin meseleler garaly bolar, onşa degişli çürgütler kabul edildi. 20 ýanwarda Irsekler bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilýas Şulfy, Gurbanguly Berdimuhammedow, köpetdan etegindäki gözel kunjuklaryň birine ýerleşýän Arkadaş şäheriniň täze athana toplumyna bardy. Bu ýerde gahrman Arkadamat Bekişli bedewlendi. Serdim. Ine atlary köşk, ahalteki atçylyk athanasy. Oho. Nämiş medeniyetini guran Lewapda, Marda, Balkanna, Daşowuzda. Nämiş ahalla bir topar etrafda bar. Nämiş medeniyet öýlerini, banyslan, poliklinikany gurmak, hünärmetleri goýamak, halkyň durmuşyny ýeňilişdirýär. Kime sen ahalteki atçylyk athanasy gerek. Birini goý. Mysal üçin bir merkez tap, ahalla merkezi bolsun, şo ýerde östür, ýani silnavodstvo, kanivodstvo hemme zat östür şöyle. Her etrafta bu nämiş buraya? Her velayetde nämiş? Yani atçylyk athanasyny buraya. Sebäbi şöyle toy açmana, toy tamada bolup baranlar, ay şu ata minip, keyip çekip, neme deyip, triye vurup iýini gaýdarýar. Oýra baryp halk bilen duguşup, oň aladalaryny çözerýärler. Men ýana bu özü üçin ýaşaýar. Öz tohumnyň milli lideri şu kezzap. Maşyna sürüp barşyny gören bolsaňyz ine serdiň. Durmuşdan doýan bir kezzap ine serdiň. Men görkezýän. Edilenjetdi, hemde täze şäheriň ikinji tapgaryna gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň şekil taslamалary, käbir deskalaryň bedek işleri şeýle düzümleýän deskalaryň ýerleşjek ýerleriniň edilenjetdi, hemde täze şäheriň ikinji tapgaryna mümkin meseleler garaly bolar, onşa degişli çürgütler kabul edildi. 20 ýanwarda Irsekler bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilýas Şulfy, Gurbanguly Berdimuhammedow, köpetdan etegindäki gözel kunjuklaryň birine ýerleşýän Arkadaş şäheriniň täze athana toplumyna bardy. Bu ýerde gahrman Arkadamat Bekişli bedewlendi darlaşyp gedilenjetdi, hemde täze şäheriň ratinliklary we toplumyň iş otoglaryna döredilen şertler bilen tanışdy. Gahrman Arkadamat täze toplumyň mümkinçilikleri bilen tanışlygyň dowamyna bu ýerde milli atşnaflyk däplerini ösürmek, ony dünýä derejesine çykarmak ugruna äkli virus şertleriň döredilendigini belläp, atşnaflyň milli ýolu Ine serdiň. Şu aýdyşym ýaly. Halk maslahatyny ýol goşdy. Başga işim ýokmy sen? Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýani bölümleri, maddalary, Türkmenistanyň kanunlarynyň ýani maddalary, bütün dünýä gurumlarynyň ýani konwensiýanyň çeken kontraktlaryna, dogoworlaryna deňgelen o. Feljirap üstüne işlep korrektirowka etmeli. At şapyp, hedil edip bu nähili temkan? Bu prezidentler geldi, bu durmuşy başga planetada bu ýani nähili temkan?
ýanky cennetde ýaşapdyr. Halkyň puluny öz köşklerini urýa, at pişiklerini, itlerine, halkyň puluny öz arkadaş şäherini urýa, halkyň puluny saýlawy geçiren kişi bolup öz oğluny urýa, halkyň puluny öz ýegenlerine, ýani uğurlu diýe hemme zady. Hemme zat halkyň puluny. Şuň bir köpügi ýokdy. Şul hökümete gelenne inanyň şuň ýanky aýalynyň jografy, ýani orta aýalynyň jografy menne men öýümde neme bolup işlýärdi? Nahar biçirýän, öýleri bolýan bir orta aýaldy. Şoň jografy Gurbangulyň Lubowniçasy şol häzir Londonda oturýar. Gurun berýärdi. Wilka loşkan tut näl tutmasyny bilenok üstüne ulýardylar. Ine şol ýaly ýanky kezapçylyk edilýärdi. Hormatly vatandaşlar, bir minut men bataryam öşük bolýar, men häzir ýanky Başlam. Teknik problem boldy. Ýani kompýuteriň batareýy peseli men çatmaly boldum. Biz gepleşigimiz dowam eder. Ine şu ýaly kezap at çapyp öz gününi hoşal görüp gezip ýör. Ol biziň ýagdaýlarymyz bir stroykada Moskwada işlýär, ýykylyp ölýär. Bir Omskda, Tomskda, Krasnodarda, ýani Hytaýda, Türkiýanyň hemme künjeklerini halkymyz kösen deportni polislardan gaçyp zady ýörse, bul haramzada başlaň şu söze at çapyp at nimetine baryp ýani at hanatyny açyp şöyle hediletip ýör. Bu cennetde ýaşap ýör. Şuň cennetini biz düzeltmeli, bunu realistde getirmeli. Şuň üçin aýdýam. Şu adam bilen biziň geljegimiz ýok. Biz şoňlar üçin näme görüşýär? Sen men bir zada düşdüm. Şul Gurbanyň bilen biziň hiç ilgejegimiz. Şul gitmeli adam. Men şoňa ölüm islämok. Şul adam gitmeli. Ine men ýöne bir siýasat hökmüne aýdýan, şul adam gitmeli. Başarsak şunu türme atalmak. Tutup. Hemme edin etdiligini, hemme kanun bozonlugyny şul adamyň alyp baran siýasat ýaraly 2 milyondan goloy adam öldü we Türkmenistan terk etdi. Hormatly vatandaşlar, gepleşigimiz dowam edelim. Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistandan gelýän habarlar şu ýaly. Gelin inlik habarlary terdelim. Ine Türkmenistanda bir padnos tamdyrlamanyň bahasy 70 manatdan 750 manat aralykda. Şunu almany halkyň ýadagy ýok. Tamdyrlama bolanyna, ýani goýuny arassalap, hamyny aýryp, demire iýilip tamdyr sokýarlar. Soň ýanyna kartoşka, pomidor, soğan, gök önüne goşup padnos ýasaýarlar. Şol çykaran goýun 4-5'e bölüp, şondan padnos ýasaýarlar. Şol goýuny 4 ýa-da 5 padnosda ýani bölüp içine kartoşka, soğanlar goýup adamlar paýlar. Her tamdyrlama padnosyň bahasy köne puldan 3,5 milyon ýa-da 3,750 milyon. 3 milyon 750 milyon. Bir dolaryň bahasy köne pullu takminan 100 000 manat, takminan. Egerde bir tamdyrly padnosyň bahasyny köne pullu hasap etsek, onu 35 dolar bolýar. Ine 35 dolary bir gezek nahary ýmäne berip biljek Türkmenistanda adam az. Sen 250 dolar alýansyň, ýöne çağlaryny onu almaly, kwartiraň tölemeli, suw, gaz, ýani maşynyň zapçasy, ol bul töläňinde gazda bir 50 dolar alýar. 35 dolar tülüseň, oňsoň bir aýlap imsin, ýani ağaç oturmaly, ýa-da köseni oturmaly. Ine şol bir gezek nahar töläp bolany. 35 dolar. Ine mysal üçin deňeşdireli, indi maňa seretmän men aýlym ýokary, ine ortaça men işlerim 2,5 eurodan 5-6 000 euro çel aýlary. Net eline düşýän pul. Ine ünsüň 2,5 euro. Kwartirasy 600 euro diýär. Gaty gitse. Hemme ýani suw, gaz, onu muny goşup gitseň bolýan 1000 euro diýär. Telefonlary bilen, maşynyň benzini bilen, hemme zady bilen
$1100 edäy, $1200 edäy. $1300 euro galýar. $1300 sizinki ýaly biz ine şunu men näçe $15 euro aldım. Şu ýaly biz harytda rap bilýär. Restoran baranda 35 euro soňýar. 20 bir oturup çörek ýesen 20 euro, 20 eurodan 50 euro çelenýär. Ýani ýendalyga bagly. Takminan 30 euro, 25 euro gidýär. Diýmek 1300 euro biz näçe çörek ýip bilýär. Her $100 4 kere ýip bilýän bolsak, ine onam 13'e götürün. Takminan 50 kere nahar ýip bilýär. Şu ýaly tamdyrlama. Takminan 50 kere. Ine Türkmen adam Türkmenistan'dan arzan zatları, hemme zatları gowy, Swedardan, Towardan, hemme zatları arzan, hemme zat gülýäli, asman, parahat, milli lider wa, bizde yok milli lider. Milli lider wa, Ýewropada yok olaýar milli lider. Şu milli lider arkada wa, halkyň arkasynda duran da wa, arkada firdar wa, şu zatlar bolsa da mümkinçilik ber. Diýmek şu zatlar gerekkä. Onun mümkinçilikleri ulalar. Ya şu zatları saklamak için bir topar çıktıcı gidiyor. Gurvanın bir yere barmak için yani çıktıcısı $2 milyon. O otursun şol. Neyse halk maslahatına otursa şunça tıkşitli oluyor Türkmenistan için. Türkmen halkına tıkşitli oluyor. Şuraya kezza. Baranın önem toy tamazası at şapya, lentişka kesiye, çay içiye bir MHM'şini üstlerini çalıştırıp yani çopan edip çay içiye. Başka diyen daha ne var? Ne var mesele çözdü mü? Ya mesele düşünmeyen medik. Düşünmedi. Dini nereden pul uğurlap bolya? Gönay diye. Kevak düşündürse o nereden pulak bolya? Şuna isyan edip gönay diye. Şu yani keza. Hatta Aşgabat'ın yaşayıcıları Munalp bilen okşayan ki tamdırlama padno olsun. Adamlar 20 ya da 25 milyon aylık alyap diyorlar. Hemen maşgala çıktıcının son galyan aylığın pulu tamdırlama padnosuna yeten ok diyorlar. Yine şuraya halkın hakiki derecesi. Türkmenistan'da polis ministerleri Hıdırov Muhammed Allah razı olsun Gurmanlığının buyruklarını yerine getirip halka karşı görüşüyor. Häzir yani umumi organların içinde ıkçamlı, halka karşı genotsid edip görüşen polis müdürlüğü. Polis yani ministerleri. Polis ministerinin yol oluştu. Bu näme diye? Halk karşı bir topar bikançlıklar haramkır edip ona MHM gurluklarına yapya, prokuratura yapya, başka gurluklara yapıp yani kırıda kalacak oluyor. Yadınızda bolsa nemenem öldürdüler. Yani Mardaki Bulcu oğlunu öldürdüler. Polis işgalleri. 4 tane polis işgali. Men yanlışmasam. Bana gelen maglumatları var. Yeni bir täzelik, ine täzelik değil de bir maglumat aldık. Ine Gurbanı kaçmak için 3 tane aeroportda samolyotlarını angara koyup, vertolyotlarını angara koyup gidilip saklap oturuyor. Size bilye. Yadınızda olsa 2020 yılda devlete halk hareket çıkış et başlarına üstümüzden uyardır. Yani aparat prezidenti Akıjadan, Kram üstümüzden uyardı. Yeni bir yıllar çıktı değil. İnni 3 yıldan sonra 2024 yılda yani 4 yıl başlarından sonra bunlar korkup başladılar. Aparat prezident özü kontrol ediyor. Halkın 70-80%'ına dönüklüyor deyip, vatan dönüklüyor deyip. Bu ne yani? Halkın 70% vatan dönüklüyor oluyor. Näme YouTube görüňde vatan dönük görýärmi? Ya näme apastaner görüňde vatan dönük görýärmi? Azatlyk ýokmy? Ya näme apastaner görüňde sen jinaýat iş edýärmi? Ýok. Dinläp görýän. Erteki gün mümkin şoň aýdýany bilen sen ılalaşman gaýtyp oňaş görüşersiň. Ne şoň üçin ine bular hemme zatdan gorkup dirrew ýa-ni gadagançylyk hemme zatlar gadagançylyk ýapýar. Ine şoňa ünsürmeli. Şol rejimin tupoyluğu, tupoy rejimin gatyçalt ýykylýanlygy, ine tupoy rejim dolandyrýanym tupoy. O teýade gelen tupoy ýeşi tupoy. Kinoda var şol ýani. Seň şo kino gyzyk kino. Ine isleýän wagty 20 minutyň içinde vertolyotlaryny angarlardan alıp, ýa-ni şol aeroportlar var, uçup gidip bilýär.
Şol 20 minutda şular aeroportlar, angardan samolyotlar ve samolyotlar çıkarıp gurmanlygyny daşaryda akıtmaly. Birinji aeroportdaky samolyot Italiýadan gelen bir näçe samolyot Odun depäň ýanyna terroristler garşy türgünleşip merkeziniň angaryna gidergi yerleşýär. Ikinji aeroportdaky samolyot Büzmeniň ak depesindäki aeroportda angaryň içinde gidergi. Ýadyňyzda bolsa Büzmeniň gidende ýokurky ýoldan. Şo ýerde ýa-ni köýne aeroport bardyr. Mikler duranlar waýny aeroport. Ine şo ýerde gidergi dur. Üçüncü vertolyot, samolyot değil, vertolyot Arçvil ýoluna Pöwrýanyň ýakynyna, ýa-ni öz köşkleriniň ýanyna dur. Ine şol aeroportlar ýakyn adamlar gurmanlygyny gaçjak bolanyny onu tutup alyp galmaly. Öňünden hemme zatlary öwrelinde taýýar bolun. Gurmanlyk gaçýar. Ol hak. Öýden taýýar şoňa. Dogry anlaşylandan aýtdyk gaçýar diýip. Bir ministram, hopuluk ministram, ýa-ni MVD ministram, harby ministram hiç kim akıtmıyor. Olur patstaýy diýär. Ine olur biz ýapşar. Şoň üçin men häzir ýüzlenýän harby guluklara, organ işgärlerine ministr bol, leytenant bol, beýleki bol, halkyň bilen bol, halkyňa ýakyn bol, halk bilen işle, halka garşy kanunlar, görkezmeler, buyruklar bolsa sabotaj et. Bolýa hökman ederside etme şonu. Tutduňmy? Ay bir açyk maraly okuda goýberip. Sen ol adam sen azatlyk üçin görüşýär. Ol adam ulug günäsi ýok, sen şol ýaly goýulan şertler ýürüýte şol adam ogurluk eder ýaly. Şol adam ýa günni zowadan görer ýaly, oňuň zadyny ogurlap ýa-ni maşençilik eder ýaly şertler döredildi. Başga ýagdaý ýok. Men olary goýberin diýemok. Olary elbetde ýa-ni jezasyny bermeli. Jenazä çağırmaly. Ýöne adam haklaryny goraýan, halk üçin öz kanunlary talap edýän ýa-da halkyň kanunyny talap edýän azatlyk isleýän adamlara üns berin. Şular Türkmenistanyň brilliantlary. Ine şolar Türkmenistanyň öňe akıtyljak adamlar. Ine şolar Türkmenistanyň öňe gitjek ýoluny açyp bilýän adamlar. Gurbanlyk açmýar, korrupsiýa açmýar, maşençilik edýän açmýar. Ine şol ýaly adamlar ol köpde. Biz şolary goramaly. Kim topulsa hemmetini yerine koymalı. Ya şul adamlar Türkmenistan'ın geleceğine yol açarlar. Onun köpte. Yine şuraya ýagdaýlar. Hormatly vatandaşlar, biz Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň vatan dönüklerini gaçyp ýetişmäke tutsak edip cezalandyrmaly. İki san kezzap Atalogul Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowlar döwletimiz basyp alyp Türkmenistanyň içinde adam ýaşap bilmedi ýaly şertleri döredip halkyň baýlyklaryny ogurlap halky gulçuga sallar. Halkyň gözüniň owadyny aldylar. Halky gorkup öz hukuklaryny gorap bilmedi ýaly siýasat we jemgyýet işlerine goşulmady ýaly, meşgullanmady ýaly diňe maşgalaty näil ekläp biljek alazatyny edip siýasata goşulmady ýaly etdiler. Şu Berdimuhammedowyň alyp barýan diktator siýasatynyň netijesinde 17 ýylyň dowamynda Türkmenistanyna 2 milyona goly adam, Türkmen gражданлар ya ölli ya da Türkmenistan terk edip gitmeli boldular. 2 milyon goly adamlar yitirmek ýurt üçin demografik katastrofa ve Türkmen halkyna garşy edilen genosit diýilýär şoňa. Şol katastrofanyň we Türkmen halkyna garşy edilen genosidyň jogabyny indi Berdimuhammedowyň halkyň öňüne bermeli wagty geldi. Her adam hereket etmeli. Biz Türkmenistany galdyrmaly. Türkmenistany galdyrmak üçin birinji biz özümizden başlamaly. Birinji biz özümizden galmaly. Biz galmasak hiç adam bolmaýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, men her gelen aýdýan, egerde bir ýere gelip bize gurp berse, döwlet oň koyar. Egerde biz oturup ay kime gerek bolsa edin özüňiz ine gurban boly, ine de siz, ine de ýurduňyz diýip otursak, ýa-naky ýa kezzaplar muny öldürüp gurbanlygyny edişýäli. Biz täze diktatora geçer. Mümkin ol mundan beter bar. Şol beter ýollar bize gelmedi ýaly
Biz özüne çıkıp arıtsa yollar almaly. Sen maşgalada arıtsa yollar alýama. Sen aýdan o bir gelip etbersin. Goňşy etsin ya daş ötün bir gelip etbersin diýem o. Diýmek özüň etmeli. Diýmek biz özümiz etmeli. Menem Türkmenistanyň grazlyny, senem, olum, bulum hemmämiz bizim ata-babalarymyz gan döküpdi şu ýerde. Kim ol Gulbanoğlu? Berdimuhammedow. Kezzap. A harpyna şermenden. Şonuň üçin siýasatçam der, kezzaplar diýse, kezzap diýseň kezzaplar mat görür. Biz şoňa deňemeli. Şo ýaly bu torun triýaki. Hormatly watandaşlar, ine men size Türkmenistanyň gelen habarlary aýtdym. Şonuň bilen men ruhsat berseňiz efirimi mutoyan, käme wagt men efirimde gijak alýan başlaň, men alyp barýan işim gaty köp. Diňe ýa-ni biznesde, diňe politikada, diňe sportda köp saatlar edýän, şoň üçin käme wagt ýygnaklar bu tormaly wagtdan köpe çekilýär, şoň üçin men ýa-ni käme wagt gijak alýan öňünden başlamak bolýar. Hormatly watandaşlar, ine şonuň bilen men efirimi mutoyan, size birinji bilen hemmäňize jan salyp arzu edýän, bagtly durmuşyňyzy arzu edýän, biziň bagtly durmuşymyz biziň elimizde. Men öňkü gelen aýýadym şu edelim, täzeden aýtalýar. Biziň Gurbanyň ýykmagyna million usullar bar. Istinlik usuly netije getirýär. Iň ansat usul hiç sat etmeýän, hökümete goşulman, hökümetli işeden sabotaj edip 100%, 30%'na getirýände, ýa-ni bürokratiýany oturyp Türkmenistan aç çökürtmeli. Pullar gelmeýär. Gurbanyň gaç gider. Adamy üstüne barar öýüne. Buğday ekmeň, paxta ekmeň hiç sada goşulmaň. Siziň bozuňyz ýok. O boşlar kim alýar? Gurbany we onuň kezzap hökümet alýar. İşetinden tapsınlar. Öňüne kakıp, öňünden $1000 berip haýyş etsinler. Yerleri satypdyrlar o biznesmenler öz korrupsiýanyň skemalary boýunça. Olar sizden ýa-ni gullar ýaly pulny tutýar. Etmeň barma. Taksçylyk ediň, oturunda pikir ediň, başga ýolları näme gün köp bolýar. Mallarçylyk, ekrançylyk, ýa-ni bir-biriňize hyzmat ediň. Uwaňyzda mysal üçin birine mebelini ot beriň, ondan 2 san horoz alyň. Wagtynça şu 3-4 aý çekin wagty. Men size aýdaýyn. Öňüne gelip haýyş ederler, milisiýa, polisiýa size haýyş eder, haklaryny bozmaz, Gurbanyň halka ýüzleniş eder. Gaýrat ediň. Men kezzap ekenim. Men häzir siz çykmasaňyz gaç gitmeli bolýan diýip aýdar. Ine şu ýolum efektiwni ýol, şuna mek bolýar. Saýlaň öz ýoluňyzy. Men size maslahat berýän, aktiwistdan gorkýan bolsaň, polisler çykanda kowlap ýören bolsa, hiç tad etme. Taşlan. Yani hökümete degişli bolmaň, hökümetden aýrytyň işler. Nalogum tapşyrmaň, hiç tad etmeň. Hökümet ýok. Beren nalogum kezzaplar ogurlýar. Men size jenaýat ýoluny çagyramok. Ýöne mu sabotaj diýdi. Sabotaj edin. Ine şu ýolama, şu ýolum efektiwni et görüň şuny. Rezultat görürsiňiz. Ine şunuň bilen men efirimi mutoyan hormatly watandaşlar, indik gepleşikler çeldi, hoş sag bolun.